Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 3-nji fevralyny aksanyny. Türkmenistanyň Astrahan logistika merkezi, Merkezi Aziýanyň Russiýa deňiz çykargasy bolar. 38 desga hususlaşdyrylar. Azerbaýjan Ruminiýa TV gazy berer. Messi Ronaldo'nun rekordunu tezaledi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň Astrahan logistika merkezi Merkezi Aziýanyň Russiýa deňiz çykargasy bolar. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasy Astrahan şäherini Türkmenistanyň logistika merkezini gurmak baradaky teslamany durumşa geçirmek üçin hereketleriň meýilnamasyny kabul etdi. Bu möhüm ädim Aşgabatda geçirilen Türkmen-Rus işower forumynyň netijesinde edildi. Şeýlekem Aşgabatdaky forumda Türkmenistanyň ulag logistika merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti we ýürüýte ykdysady dowluk paýdarlar jemgyýeti maýy goýum taslamasyny durumşa geçirmek boýunça ähnama gol çekler. Türkmen tarapyndan taýýarlanan we zerur maýy goýumlaryna desap we baha berilenden soň taslamany durumşa geçirmek üçin ýol kartasy işlenip taýýarlanlar we logistika merkezini ödöretmek barada şertnama gol çekler. Geljekde bu merkez Özbegistan, Kyrgyzstan ýaly Hazar deňizine çykargasy bolmadyk döwletler üçin Demirgazak Günorta halkara geçelgesini birikdirmäge oňat mümkinçilik bolar. Türkmenistanyň geçýän Demirgazak Günorta halkara ulag geçelgesiniň Günnogor şahasyndan ýük gatnawynyň ösüşi hökümetary Türkmen-Rus ykdysady hyzmatdaşlyk geňeşiniň 12-nji mejlisinde aýratyn belenli. Berilen maglumatlara görä 2021-nji ýylda bu geçelge arkaly 700 tonna ýük daşalan bolsa, geçen ýyl daşalan ýükiň muktary 62 000 tonna golaýlady. Lotus paýdarlar jemgyýetiniň baş müdiriniň pikirine görä, Astrahan portunda Türkmenistanyň logistika merkeziniň peýda bolmagy, Merkezi Aziýadan Russiýa we Ýygyny ýük daşamagynyň ösmegine möhüm itergi berer. 38 desga hususlaşdyrylar. Dowlat eýetçiligine degişli 38 desga hususlaşdyrmak üçin bäse şekli sewda çykarlar. Bäse şekli sewda 22-nji fevralda saat 10:00-da Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň binasynda geçiriler. Bäse şekli sewdada Türkmenistanyň sewda we daşary ykdysady ary gatnaşyklar ministrligine, owu hojalyk we daşky urşaw gorumak ministrligine, suw hojalyk baradaky dowlat komitetine, Türkmen awtologlar agentligine, awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky dowlat agentligine, Türkmen Haly Dowlet Birleşigine, Türkmen Himiýa Dowlet Konsernine, Aşgabat şäher, Daşoğuz, Lewap hemde Mary welaýat häkimliklerine degişli desgalar hususy taraplara satmagy hödürlenýär. Bäse şekli sewdalara gatnaşmagy Türkmenistanyň kanunçylygyny belinen tertipde öz wagtynda ýüz tutma beren öňünden ýürüýte tölegler tölen hemde bäse şekli sewdalara gatnaşmak üçin hasaba alynan ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň raýatlary, şeýlehem Türkmenistanyň dowlat eýetçiligine degişli däl edara görnüşli taraplar we daşary ýurtlaryň edara görnüşli taraplar çagyrylýar. Bäse şekli sewdalara hödürlenýän desgalaryň sany bilen Türkmenistan gazetiniň 3-nji fevralda çykan sanyny giňişleýin tanışyp bilersiňiz. Azerbaýjan Ruminiýa TV gazy berer. Şuň Günorta gaz geçelgesiniň konsultativ geňeşiniň mejlisiniň çäklerini Azerbaýjanyň dowlat neft kompaniýasy bilen Ruminiýanyň Ramgaz SE kompaniýasynyň arasynda şertnama gol çekildi. Şol şertnama laýyklykda 2023-2024-nji ýyllarda Azerbaýjan Ruminiýa 1 milliard kub metr çenli TV gazy berer. Bu şertnama Sokor bilen Ramgaz kompaniýasynyň arasynda 2022-nji ýylyň 16-njy dekabrynda gol çekilen resmi namanyň dowamy bolup durýar. Iki ýurdun arasynda energiýa pudugyna gatnaşyklar üçin hukuk bünyadanyň emele gelmegini üçin edýän resmi namalar Azerbaýjanyň gaz eksportynyň geografiýasyny giňeldir. Ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygymyndan beýlekde pogtalandyrmagy, şeýlehem Ýewropanyň energiýa howpsuzlygyny üçin etmäge möhüm goşun toşar diýilip, Sokoryň beýanatyna belenip geçilýär. Bellek geçdik şu ýylyň ýanwar aýyna Azerbaýjan Ruminiýa goşma çömürçürdi. TV gazy berip başlady. Soňky ýyllarda Azerbaýjan TV gaz eksportyny ýyzgyderler artdyrýar. 2021-nji ýylda bu görkezji 19 milliard kub metre deň bolanmasa 2022-nji ýylda 22,16 milliard kub metre barabar boldy. 2023-nji ýylda 24,5 milliard kub metre ýetirler. Messi Ronaldo'nun rekordunu tezaledi. Argentinanyň milli ýygyndysy bilen çempion bolan Lionel Messi ýaşyl meýdançydaky esasy bäsleşi Cristiano Ronaldo'nun rekordunu tezaledi. Häzirki wagtda Fransanyň pasajer toparynyň düzümine çykýan Lionel Messi Liga 1 çempionatynyň çäklerini Montpellier topary bilen geçirilen dowuşukly tapawutlanyp 697-nji golunu geçirdi. Şeýlelikde Messi Ýewropanyň öňdewarjy 5 ligasynyň ähli ýarşlaryna geçirilen gollarynyň sany boýunça Ronaldo'dan öňe saýlandy.
Messi Barcelona toporuna oynan döwründe 672, Pasaja toporuna 25 gadak tapawutlandy. Bu üstünlüge yetmek üçin Argentin futbolçusyna 835 dowuşçuk gerek boldy. Ronaldo'nun gollarynyň sany bolsa 696 deňdir. Ol 919 dowuşçuk oynap Manchester United toporuna 145, Real Madrid toporuna 450, Juventus toporuna 101 gol geçirdi. Şu ýerde ýene de bir zady belläp geçdik, Ronaldo Sporting toporunyň düzüminde hem 5 gol geçiripdi. Ýöne Portugaliýanyň ligasy Ýewropanyň öňdowarjysy 5 ligasynyň hataryna girmeýär. Ýöne muňa garamazdan Ronaldo Ýewropanyň öňdowarjy ýarışlaryna Messi'den öňdedir. Ronaldo'nyň bu ýarışlarda goly 495 bolsa, Messi'niňki 489-a deňdir. Ine mehriban müştoklar, ata watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňunky sanyna seýtirmegden habarlarymyz işlerden barit. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan Portugaliýa ilçi welleri daşary ýurt dilleri boýunça beseşik geçiriler. Ýurdumyzyň teatrlarynyň hepdelik repertuarlary 3-5 fevral aralygy Türkmen destanlary Azerbaýjan dilinde ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişden okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanyna görüşýänçe hoşta bolan. Thank you.